Çağalara bilimi nädip söýdirip biler? Çağalara bilimi söýdirmek üçin esasy biziň bilimi söýmemiz gerekdir. Ýogsa biziň söýmeýän zadymyzy çağalara nädip söýdireli? Size iki san soraw berjek. Birinji soraw: çağaňyzyň kitap okuman isleýän wagtyňyzda siz näme edýäňiz? İkinci soraw: çağaňyz sizi haçan kitap okuyan wagtyňyzy gördü? Elbette çağalarymyz üstünlük etsin. Elinden elen hemme zatlaryny ulansynlar, bagtly bolsunlar. Ýöne çağalary biri bilen ýarışdyrmaly. Çağamyzyň özüni alyp bilen meçberini bilmeden, düşünmeden, özümizi ýitirip durmuşda başaryp bilmedik zatlarymyzy onuň üstüne ýüklemeli. Haýyş edýän, durup bir pikir edip görüň. Men kim? O kim? Nämäni näme üçin isleýän? Ýere bakaly, biz nädip bilimi söýüp bileriz? Başta bilimiň biziň durmuşymyzdaky peýdasyny öwrenmemiz gerek. Bilim durmuşymyzyň her ýerinde bar bolan bir zatdyr. Bu sebäpden bilimiň durmuşymyzdaky peýdasyny düşünmek we oňa bolan ünsümizi artdyrmak bilimi has köp söýmegimize kömek eder. Bilim temasyna biziň ünsümizi näme çekýär? Onuň üstüne oturup pikir edelim. Bilim gaty giýiňiş, soňu bolmaýan bir ummandyr. Bu sebäpden ünsümizi çekýän temalar tapmak we onuň üstüne gözlek etmek hem kömek eder. Bilime değişli kitaplar we dokumentary filmlere tomaşa edelim. Bilim kitaplary we dokumentary filmler bilime düşünmegimizi aňsatlaşdyrar we biziň has ünsümizi çekajak ýagdaýa getirip bilimi söýmegimize kömek eder. Barlyklar edin. Aňsatjak barlyklar edip bilimi has gyzykly ýagdaýa getirip bilersiz. Bilime değişli çärelere gatnaşalım. Bilim muzeýleri, bilim sergileri we bilim kamplary ýaly çäreler bilime has gyzykly we anyk ýagdaýa getirip söýmegimizi artdyrar. Bilime değişli gurrunlar edin. Bilime değişli temalarda başkaları bilen gürleşmek, ol kişiler bilen öwrenen zatlarymyzy paýlaşmak bilime bolan söýgümizi artdyrar. Bilimi söýmek diňe maglumat toplamak bilen çäklenýän däldir. Şol bir wagtyň özünde bilimi anyk ýagdaýa getirip tapmak we barlap görmek bilen hem baglydyr. Bu sebäpden bilimi söýmegiň ýoly özümize amatly bir ýol belläp temalar tapmak we anyk ýagdaýa getirmekdir. Indi şu ýerde özümiz bilimi nädip söýmeligimizi öwrenenimize görä çağalarymyza geçip bileriz. Şeýle dämi? Çağalar haçan öwrenip başlaýar? Size bir aýdaýynmy? Ýöne haýran alarsyňyz. Çağalar ene garnynda wagt hem öwrenmek ukyna ýedirler. Çağalar ýatkyda wagtlarynda hem daşky gurşawdaky sesleri, dokumalary we hereketler duýup bilýärler. Ortaça 20 hepde diýilende bäwekleriň eşidiş ukyplary ösýär. Bu pursatda bäwekleriň daşarky dünýä bilen ara gatnaşyk saklamagy mümkin bolýar. Ýatkydaky bäwekler daşarky dünýäden gelýän sesleri eşidýärler we sesleriň çeşmesine tarap hereket edýärler. Ýagny diýmek isleýän zadym bäwek ene garnynda wagt hem öwrenýändir. Bu sebäpden ene atalaryň we doganlaryň öwretmek işine ol wagtlar başlamasy gerekdir. Bolýanmy? Çağalar gyzyklyja hekaýeler gurunverdik. Goýja kitaplar okap berdik. Ulaldyk. Bizi düşünäjek ýaşa getirdik diýeli. Indi näme etmeli? Bilesi geljiligini artdyryn. Çağalaryň bilmek isleýän zatlaryny tapmaklaryna ruhsat berelim we bilmek isleýän zatlaryny sorap, olaryň gyzyklanýan bölümlerini tapalım. Bilim, bilesi geljilik we açyş bilen başlaýar. Barlyklar edin. Aňsat we öýde edip bolajak barlyklar bilen çağalaryň bilimi gyzykly ýagdaýda öwrenmeklerini öğrenelim. Meselen mikrop barlygyny hemmemiz öýümizde edip bileriz. Bize gerek bolan zatlar ullokanca gap, gara urş we sabun. Bilime değişli kitaplar okap berin. Çağalar üçin taýinlenen bilim kitaplary, temalary has düşünükli ýagdaýda düşündirýänlik üçin bilimi has gyzykly ýagdaýa getirer. Odan suratlary bolan täsin barlyklary bolan kitaplary saýlap alyp bilersiňiz. Kitap üçin puluňyzy gysganmaň. Bilime değişli filmlere tomaşa edin. Bilime değişli dokumentary filmler we filmler çağalaryň hyýaly güýjüni ulanyp bilim temalaryny tapmaga kömek eder.
Bilim temalaryny şekilli ýagdaýda görkezmek çağalaryň düşünmegini aňsatlaşdyrar. Başta belläp geçişmeýäli çağalarymyz bilen bilim muzeýlerini, ýagny bilim çärelerine gatnaşyp bilersiz. Mysallar bilen açyklan. Bilim temalaryny çağalaryň gündelik durmuşyndan mysallar bilen düşündirip, olaryň düşünmegini aňsatlaşdyrmak mümkindir. Meselem, günüň näde batýandygyny, asmandaky ýyldızlaryň näme üçin hereket edýändiklerini we ösümlikleriň näde fotosentez edýändigini görüp bilersiňiz. Elbetde, özüňiz öwreneningizden soňra. Mundan başga da bilimiň durmuşymyzdaky ähmiýetini we täsirini düşündirmek bilen çağalaryň bilimi durmuşynyň bir böle hökmünde görmäge kömek edip bilersiz. Kosmos kitabynyň ýazyjysy Carl Sagan'yň bir sözi bar. Bilim hakikata yetmeň iň gowusludur.